Seçýä. Eý nagat musulmançylyk gowy zat. Ajap täret kylýa diýdim diýip. Aýagyn ýuwupdy bir yşk bilen. Indi üstüni gurtjak, namaza gaşyn barjak. Lap bir yşk bilen, bir mähebbet bilen ugrap barýarda. Rabbim Allanyň huzuryna barýan diýip. Ine bi irde, irde gürrüň bi. Emme dähret kylyp duka, gülüşip du, ýortuşyp du, aý barybir men-de barýan diýip du. Bi-de gowy adatdyr, bi-de gowy zatdyr, muň-da sogaby bar. Emme ikisiniň parhy bes-belli-de. Asyl parh ştada-da. Biri meselen azan azan çekýär. Ädet etipdir azan çekme. Gowy ädet, sogaply. Allah Taala Hezreti Bilal bilen bile etsin. Emme biri azan çekýär. Eý namaz wagt boldy. Allaha gaşyn musulmanlar çagyryn. Allahu ekber, Allahu ekber. Özüne agram bermänjik sadaja yşk bilen azan çekipdir. Biri bar namazyn okapdyr. Emma bir bende bar namaza durýar. Allahu ekber. Bir yşk bilen du. Emma rükuwa gidende Subhane rabbiyel azim diýende başga bir yşk bilen du. Semi Allahu limen hamide diýende başga bir takam yşk bilen du. Sejdä gidende başga bir yşk bilen du. Ine ikisiniň parhy-da. Içindäki ýürek yşkyndaky meýdan parh berýärdi. Ine sen tutuber mysalyny. Biri bar omra ýortupdy. Güne üç gaýtar, dört gaýtar, bäş gaýtar, on gaýtar, ýa bir gaýtar. Omra etýä. Ömre bitirýä, ömre, omra. Emma biri bar tä baryp şu taýdan yhram baglap, lebbeýk, Allahümme lebbeýk diýip dur. Tamam yşky bilen ýöräp gelýär. Heh, pygamberleň ýörän ýerinden gelýän men diýip gelýär. Käbe Allanyň bütin Käbeyi Islamyň daşyndan aýlanyp dur aýtmady diýýär. Safa Marwaň arasynda heh, enemiz Hajaryň ýortan ýerleri şu günä tökülýän ýer diýip ýortupdy. Emma biri saga tutdy, aý bir 15 dagdan tökederin men ýortap şundan. Ine bi bi döwür meýdanda. Gel Kurany Kerim okyma gel, tejwid öwrenmä gel, hatmy Kuran okyma gel, mysallar tut-da gidiber. Kitap mutalyga etmäk gel. Kitap mutalyga etýär. Ajap ytlatyň artýar, ylmyň artýar. Emma bir adamlar bolýarmyş. Ylym nury bilen mutala edip, yşk bilen, Eý, bu nurly gürrüňleri görsene diýip, özi manalanyp, soňram diňleýänler-de manalanar diýip mutala etýänmişdikler. Ikisi deň bolarmy şunuň? Nirde deň bolsun? Janly bilen jansyzyň ikisi deň boljakmy? Ol yşk diýenler-ä jan.